السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أهواله. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى هم لنذي طاعات عبادة لنذي صالح عمل لنذي خداي تشين أترشق لنذ ومحبت لنذ والدين يولنا قدم لنذ دعاء خير لنذ لطف كرم بلن الله تعالى قبول دبتا هم لنذي إيجون اتشرين دوس يارنذ قوم خيشنذ إنتانذ أغل غيدنذ دنيا وآخر سعادة كننمك يذو أطلق بيحن إن شاء الله. geçen haftada pak Allah'ın koklamayı bilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar bilen belki öz ağın qarındaşları bilen 3 yillab muhasarada olup, horliqda olup, heyvara qiyinchilikda olup geçiren yağdayların xidmatını da yetirdik. İnşallah şol 3 yılın içinde Hazreti İbn Abbas dünya geliyor. Şol varada var 5 daqiqa gurrunu der. O ham inşallah idinden geçen haftaki şol peygamberimiz qiyinchilik çekipdir. O sonradan bir qurchuq, bir kirim şol qarardatnamani, qatnamani iyiptir. Fakat beyik Allah'ın adını imandır. Şundan almalı dersi ve bir de bir esasi, bir muhim ders. O da şu tayi qavqulağasın. Nehilli veliye şol kafirlar şu vaqtda şonu gözü bilen görüp duula qurchuq kirim Allah Ta'ala'nın adından başqa zadi iye fakat Allah'ın adını imandır ve şonu da peygamberimiz görmezden gelen şonu haber veripdu, şonu da kafirle gözü bilen veripdu, yine de cadugeri deyip iman getirmeyeli nehilli olyaşı. Adam gözü bilen veripduqa Müslüman bolmalı ki deyip bir soru geliyor. İnşallah pek Allah koklediğinden cevaplarını hizmetine de yetirer. İnşallah Hudayi Teala'nın koklamayı bilen. Şol 3 yılın içinde qiyinchilikda tarixte ona şi'bde deyip aydılıyor. Bir derede 3 dağın derilerinin arasında 3 yıllar horliqda geçiriyorlar. Ohum Ummul Fadl Abbas'ın denanati geçip bariyenmiş. Ohum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. İnşallah bir Ummul Fadl'ın gövresinde var qawi derin alim çağı vardır deyiptir. Hazreti İbn Abbas şol horliqda 3 yılın içinde dünyaya geliyor. Ohum İbn Abbas'ın dədəsi
Meni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına getiriyor. Ohum Peygamberimiz mübarek ağzının tüykürüğünden İbn Abbas'ın ağzına çalıyor. Ohum sağ kulağına azan aytıp, sol kulağına tekbir aytıyor. Abbas'ın Abdullah diyen oğlunu, şu oğluncun adına näme diýerler? İbn Abbas diýerler. Şun bir İbn Abbas mun adı näme? Tercümanul Kur'an. Yani Kur'an'ın manatı şun içinde var diýdi. İbn Abbas diýdi, şu ummatın en derini, Hibrul ümmet, Bahrul ümmet, şu ummatta derya diýilýän adam. Şu ummatın en derini diýilýän adam. Bir teberrükan, bir gurrunun aýdaýly İbn Abbas agzalmaly adam. Şeyhul Mufassirin. Tamam ummat-ı İslamiň içinde Kur'an-ı Kerim'i tefsiri ökten dereceye adam şu. Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh. Bir teberrük, bir gurrunun agzayly şonu şu şi'ipde 3 ýyllyk horlukda dünýäge gelipdir. O benden bir 5 dagyga gurrunun agzak geçdik inşallah bejadyr. Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh aydiye zammani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ila sadrihi ve kâle Allahümme allimhul hikme. İbn Abbas aydiye bir gün Peygamberimiz meni kucağına aldı ve kursağına gaşin çekti meni diye. Onun kursağıma gaşin çekip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Huda yaşı İbn Abbas'a alım merdi aytti. Bir Ohum İbn Abbas aytiye, sonra yeni bir kökkelli Peygamberimiz men kucağına alıp kursağına gaşin çekip aytti. Allahümme allimhul kitabe. Huda yaşı İbn Abbas'a Kur'an'ın ilmini koyuşun kalbına deyip Peygamberimiz iki meni kursağına çekip kucaklap yaxşı men kızıp şu doğanı etti deyip İbn Abbas aytiye. İbn Abbas'ın bir ilminden aydiyle ohum öz gurrunun iyidini alıp gideyle. İbn Abbas'ın şagirdlerinin biri aydiye şu ummatın en vereni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şagirdlerinin biri Peygamberimiz kursağına çıkıp Huda yaşına ilim ver deyip dua eden adamın halini ver. İbn Abbas'ın şagirdi aydiye bir gün görsem İbn Abbas'ın xiyabani köçesi adamdan merkeden dolu. Aha men barib İbn Abbas'ın öyüne girdim. Ey İbn Abbas, daşardaki adamla näme diýdim? Sen otoğuma girip senden zat sorajak bolýardy. Merkede ýöne wýrançylyk millet solup gelipdir. Onna İbn Abbas maňa aýtdy, "Za'li wazu'an." Bir dehret su maňa teýýarly bir dehret kıljak diýdi. Ya olal dehreti yok, ya dehreti ba'da olsa teberrüken inni alma cevap verecek bolýanyp, nur üstüne nur olsun diýip gaýta dehret kılýan. Oham dehret kılıpdyr İbn Abbas, gowgulaňasyn. Ummat-ı İslamiň bir alim veren adamyň Resulullah dua eden adamsyny görüň. İbn Abbas dehret kıldy diye. Oham maňa aýtdy diye. Hey falani, gafyny aç, daşaryk çykdy mereke aýt. Her kim Kur'an-ı Kerim'den, Kur'an-ı Kerim'in harflarından, Kur'an-ı Kerim'in okuymalı formasından, Kur'an-ı Kerim'in tecvidinden soraq ba adam girsin men otogma diýdi. Bolýa diýdim diye. Daşaryk çykdym, oham gıýgyrdım, ey cemaatlar. Her kim Kur'an-ı Kerim okuymadan, tecvidinden, tertibinden, harflarından, suralarından soraq bolsa girsin diýdim. Bir tofar adamla girdi. Ol adamlar iki faqat Kur'an-ı Kerim'den soraqlary badi. O toqqat doldy. Yeke soramağa durdular. İbn Abbas radıyallahu anh fema sa'aluhu an şeyin illa akhbarahum bih ve zadahum mislu ma sa'alu an. Soraýşylary ýaly bir jogap berip, soraýşylaryndan artykmaşda jogap beripdir. Sorapdyrlar, jogap beripdir. Sorapdyrlar, jogap beripdir. Oham ahirine İbn Abbas aýdypdyr, ihwanakum. Daşarda dogallaňyz gözleşýär, sizinle çykyp gitseňiz gowy boljak diýipdir. Bala Kur'an-ı Kerim'den näme sorag bolsa sorap jogabyny alyp çykyp gitipdirler. İbn Abbas ýanky şagirdine näme diýipdir? Ey şagirdim diýipdir. Inni barda adamlara aýt,
her kim Qur'an-ı Kerim'in tefsirinden sorağı olsa girdinden otağıma deyiptir. Yankı sorağlı nämedi? Qur'an-ı Kerim'in suralarından, Qur'an-ı Kerim'in harflerinden okulşundan sorağı olsa. Inni Qur'an-ı Kerim'in tefsirinden, manasından sorağı ba adam girdin deydi. Ahım yankı şagirday diye. Daşelik çıktım, ayttım, ey cemaat, her kim Qur'an-ı Kerim'in tefsirinden sorağı olsa girdin dedim. Bir tofar məreke girdi diye. Ahım bir məreke soradı Qur'an-ı Kerim'in tefsirinden İbn Abbas cevap verdi. Soradılar İbn Abbas cevap verdi. Soradılar İbn Abbas cevap verdi. Ahir soraqlar tamam oldu. Ahım İbn Abbas aytti, ey cemaat, ihvanakum, daşarda doğulluğunuz gözleşti, ola da girse qav olacak. Bir məreke çıktı diye. Ahım İbn Abbas şagirdine aytti diye, bana aytti diye yankı şagirdi. İnni barda cemaate ait, her kim halallan, haramdan sorağı girsin otağa deyipti. İnni qayta başqa bir məreke çoluk girdi, otak doldu duruverdi. Dehretten, namazdan, zekattan, mamuladan, aradadan, hacdan, näme soraqlar bolsa edip durdular. İbn Abbas cevabını edip durdu. Ol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin duası ha. Huda yaşına alım verdi. Qorfog'ini çekip peygamberimiz dua etdi, bu cevap berwati. Halal haram cevap verdi. Oham İbn Abbas aydıptır, ey cemaat, doğulluğunuz daşarda gözleşiyorti, onlara da icade verin deyiptir. Bula da çıkıp gitiptir. Oham şagirdine aydıptır, inni millete ait deyiptir. Her kim bir adam dünyeden geçenine şoň malı galiye, tereke salınıya, şo barada sorağı olsa gelsin deyiptir. İnni daşarik bardır aydıptır, her kim ona ulamalar miras rivayet diýerler, faraiz rivayet diýerler. Her kim bir adam dünyeden geçenine qalın malından sorağı bolsa gelsin deyipdir. Ey Hudaý, subhanallah, inna adamla gelipdir, faqat bir adam dünyeden geçti, oğlu qalsa näme, qydy qalsa näme, falanjyra maly qalsa näme, bilirdi ýeke jogap beripdir, artık maşraqda jogap beripdir. Biladi çıkıp gitipdir. Inni aydypdir, bardy cemaate ayt deyipdir. Her kim Araplan qoşqysyndan, şygryndan, logatyndan, tüs Arap dili bilesi gelýän bolsa, soragy bolsa, ola da gelsin içerik deyipdir. Inni şagirday diye 5-lenji gedek çıktım daşalyk diye. Ey cemaat, her kim logatdan, Arap dilinden, qoşqylaryndan bilesi gelýän bolsa, bir türkmen Mahdumuli, şoňa meňdeşlatda diýişim diýanok, o da Araplan bir aralaryna bir fasih owdan kepleýän qoşqylary bar, şahirleri bar, şolardan soragy adam girsin diýip aýtdym. Ondan soragy adamla girdi, sora verdi. İbn Abbas da jogap beriverdi. Sora verdiler, İbn Abbas da jogap beriverdiler. Bular da çıkıp gitdiler deyipdir. Ohum şagirdi näme diýe? Felew anna Qurayshan fakharat bizalik lakana fakhran bih. Eger şu Araplar Qurayşler ay İbn Abbas birinçimizde badip oturuverdiler, iftihar edip boljak şoňa deyipdir. Ol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhaserede wagtynda dünya gelen İbn Abbas Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gurfağına çekip Huda yaşına alım verdiğilen bizlek alim olup dünyaya gelip sahabaların arasında Peygamberimizin şagirdlerinin arasında belli bir alim olup bu ummatın en zereni hibrul ummet Hazreti İbn Abbas radıyallahu anhum olayar. Emma geçen hefteki vururunum qawjetten qulağınız gerin, havasını cem edin, fikriniz bir erde olsun. Geçen hafta ahirki bölükde Peygamberimiz sahabalar bilen horluk çekti 3 yıllap dedik. Hatta şolun biri ayağının eteğine tak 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 takırdap duran ses eşitýänmiş. Acap qawzat ba dip çıkarıp on kakıştırıp, yuvuştırıp şonun adı iýenmişdikle. Ölüp qalan bir diýen hammışdyk. Şonun adı iýmädirdirler. Şeýle horlukla bolupdyr. Ola geçti vurrun. Emme dert almaly vurrun. Men suwum ýetene, men çöregim ýetene, men zindigim qyynçylykda, men bir fakirlikde ýaşap ben, horlukda ýaşap ben diýilýän bir fakirlikde ýaşaýan insanlara, belki musulmanlara kıyamata çyly dersdir. Peygamberimiz mahlukatın en azizi, feriştelerden derecesi ýokary adam. Ey bireme horlukda geçirip beren mümin musulman, ayal o erkekde golla. Peygamberimiz görün, şol aziz terin mahluk bolup,
Zol ferişteli gelüweti Hudaý diye. Şu dağlı kızıllan mol sana süýşüp gaýsyn diýen Hudaý berjek diýen adam. Onu yok bolar. Men dogamy kıyamada ummatyma goýdum diýen şeýle bir aziz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar bilen garyndaşlary bilen horlukda geçiripdir. Bizlerden çyň olaqan gürüllikdir bir. İkincisi de çyn horluk işte aýny gaw düşüneýin. Çyn garyplyk, çyn fakirlik, çyn mätäşlik ol garyplykdyr. Ol mätäşlikdir, ol horlukdyr. Adam dünýeden geçenni we kıyamat gününni birje däne sogaba mätäş bolsa. Ýaşy düşünmeli görüliňiz. Bir imani we düşünmeli mesele. Bir adam 100 ýaşap çürük bilen suwuny horlukda geçiren adama ey müminler, ey musulmanlar, ol adam garyp däldir. Garyp kimdir? Garyp bir adamdır, Hudaý etmesin onu. Şu dünýeden ruhy çykyp gidenden soňra, yani ulanasın. Ruh çykyp gidenden soňra awwelin fursatda bilýä, bir taada perden gurrungy ýok, gah penjaran gurrungy ýok, düşegiň gurrungy ýok, mobilin gurrungy ýok, anwa bizire aqsan bizire awadallyklaň daşyň sengin gurrungy ýok. Ruh çykandan soňra bilýä, bu taada fakat maneviyat ba. Bu taada fakat sogap bilen günän gurrungy ba. Başga adam gurrungy ýok. Bir mahal bir de gurrun badatla. Bir mahal düşüp kafi penjara angri wäri gurrun bolywati. Emma ruh çykyp gidenden soňra çykdy bilýär. Ey Hudaý, inni bidatdan gurrungy ýok. Bir renklen zatdan gurrungy ýok inni. Şo taada açyk biljek sogap, yani Allah Ta'alan rezaiyeti gerekligi. Bir däne Hudaýyň hoşlugyny çöplep girmelimişdikligi. Ohum şo taadaky horlygyň adyny näme diýeli? Diýin şoňa garyplyk diýip. Diýin şoňa fakirlik diýip. Diýin şol adamy horlyk diýip. Ruh çykandan soňra ohum bilýär. Verenligi inni ýol ýok. Awadan keplemege inni ýol ýok. Odal bu dünýede bir dereng agly burun awdallap keplep işin ewe salýan adam inni derenglik bilen ewe çykyp bilmeýär. Muhatir tiz kerden nistra göz şikesti mine giret fazlışa. Derenglik bilen ulagatyň edip aýdyşyny muhatir tiz kerden nistra awadan keplep dereng keplep öz ýaňdan özüň dogurlap o ýol dällipdir. Ýol näme? Göz şikesti mine giret fazlışa. Can Allah'ım men bir günahkar benden boldum diýip ewe gelmesem ondan başga ýol ýok diýipdir. Muhatir tiz kerden nistra göz şikesti mine giret fazlışa. Can Allah'ım diýip ewe başyň ýykylmasaň ondan başga kişiň kabullar diýipdir. Ruh çykanny bilýär şonu. Maddiýatyň içinden, dünýäň içinden, bizä jesediň içinden çykyp ogranna şonu bilýär. Biz Peygamberimiz horlukda geçiripdir. Ol 300 ýyl bolsun aslan. Ol horluk däl. Ol garyplyk däl. Garyplyk näme? Garyplyk adam ruhy çykandan soňra can Allah'ım maňa bir dagyga wagt ber. Bir dagyga, bir saniýe, bir sedum saniýe, bir maňa wagt ber, bir dünýä iýber, bir jidäne sogap galanaýyn diýip Hudaý Taala aýtjak. Ýok. وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. İnni kıyamata çelik kestim iyidinde ivermeyen diye aytacak Hudaý Taala. Eger Hudaý Taala ey mümin musulman doğullu, eger Hudaý Taala bir adamı qayta iverjek bolsa mara Hazreti Hamzany ivererdi. Hazreti Hamzan ruhi o yoldaşlarynyň ruhi beheşte giripdir da bilen näme diýipdirler? Can Allah'ım sen beheşte her näme dilesek berjek diýip aýtdyň. Hudaýa biz senden dileýäs bizi qayta dünýä iwer ýene şehit bolardy. Hudaý Taala şolary diýipdir, ýok, men inni kestim qayta iwermeýän diýipdir. Şolary iwermenden soňra
bir adam ki bir töber ömrünü geçirip, muft geçirip, Hudaya men günahda geçiripdir, men qayta iyi ver deyilse, evet bolmaz diyecek Allah Teala. Eger iyi verilýän bolsa maçaly iyi verilerdi bir töper adamlar. Bir çyn fakirlik, çyn horluk, ay men günüm falanjyra geçene, men zindigim falanjyra diýip hiç zeyrenmäýin. Çyn garyplyk ol wagtdyr ki bir jidana sogada insan mätäç bolsa. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir duasyny bu barada aýdaýyn. Ondan sonra bir gurundan çıkaylı. Peygamberimizin duası şey. Resulullah'ın duası. Başımızın tacının duası. Gözümüzün nurunun duası. Namazda adını tutup salavat okuyan adamın duası. Resulullah var gurun üstünden geçiremeydin ha. Hatta azanın içinde adı tutulayan adamın duası. Ne diyenmişti? Allahümme rızukni ayneyni hatta leteyni قبل أن تكون الدموع دما أي canımız malımız mülkümüz enatı oğul guydumuz fedası olsun Resulullah canım sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem ne diydi veliye Huda vanda men şu iki özümden fakat yaşaktın şu dünyada haçan ol zamanın evunçe ol kıyametin evunçe ki şu akçık gözün içindeki yaş kan bolmaqa. Hudaya şumal aqtın şu öldipdir. Ene quripdir kadamet. Asan aqana qoyulmak yaş. Asan işi yok diyanat bilen. Beyik Allah muhabbeti bilen işi yok. Hudayın rızayeti bilen işi yok. Allah'ın qaharı bilen işi yok bu göz. Ey can dostum nerede göz bolupdur bu gözle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyanmıştık. Allahümme rzuqni ayneyni hatta leteyn. Hudaya bana bir göz ver, sen ışkında ve sen qaharında gözümden yaş akıp dursun. Haçan? Qabla en tekune dumu'u demen. Ol zamanın evunçaki, o da kıyamet, gözün yaşı qana tebdil olacak. Kıyamet gününe günahkar adam ağlayacak, gözünün yaşı tamamlanından sonra qana akacak da. Kıyamatta günahkar adam ağlayacak, gözünün yaşı tamamlanından sonra kan akacak. Hudaya meni şogunu koyma, koy şu dünyada gözümden yaş aksın. Ta kıyamatta ol kıyınçaklar görmeyin diyenmiştik. 5. Ol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem horlukta geçiriptir. Doğru yönü eğer çınnan şol horluk bolsa, beyik Allah Teala Resulünü horlamazdı. Ol horluk da arahim. Horluk adam yankıvrında. Ruhu çıkandan sonra hey birce soğabı mätäç olup yıkılıp qaldı. Inni de iyi verilmedi. Horluk şotaydır. Horluk şotaydır. Ey aydıp duran yaxşı yürüme yazdı koy. İkilinci ders almalı adamız. Peygamberimiz bilen kafirler aran üzük bolup bir qatnama yazıp koydular. Geçen hafta gurrunu geçti. Şol qaradatnamanı näme iýe? Bir qurçuk iýe. Qurçuk iýe birje zat galýa. Näme galýa? Bismikallahumma. Hudaya sen adyň ene şunu qurçuk iýmeýe. Ey müminler, ey musulmanlar, näme dersi başynda? Şun dersi var. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. İkisi de var. 26. fara Sure-i Feth'te. Ne dedi bu ya? وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Huday Teala ne diye? Yerdeki ve göğündeki leşker ve erteş fakat mümkündür deyiptir Huday Teala. Halatam fiili verer, suyi verer. Halatam daş yağdırar. Halatam çekirtki verer niptir. Halatam qarınçıyı verer niptir. Halatam tufani verer niptir. Halatam bir-birine yağ eder niptir.
Halasam asmandan ferişteleri verenipdir. Lillahi cunudus semawati vel ard. Yer öňdäki zat, bulut bolsun, ay bolsun, gün bolsun, yıldızlar bolsun, we ferişteler bolsun, tamam leşker menkidir diýipdir Hudaý Taala. Ýa-ni yani näme? Azap etip iyi versem de iyi vererim, rahmet edip iyi versem de iyi vererim diýipdir. Azap edip iyi veriyor bir tofar insanlara, qahar edip iyi veriyor. Bir tofar insanlara Hudaý rahmet etip iyi veriyor. Eyyub peygamber yanaklara. Hudaý Taala lillahi cunudus semawati vel ard. Qurçowdan kirmey Hudaý iyi beripdir. Barıp qatnamani iye faqat Allah'ın adyny ýene. Hudaýyň diýeni bilenna. Hudaý Taala bir bimaryza mikrop iyi veriyor, hükmetýär. Barip tutýar, göze bermeýär. Helak etmese göze bermeýär. Kime iyi beripdi? Bir mikrop şinas danışmanda iyi berýär. Lap mikrop tanıyan adam. Bir dert bolsa men tanıyan diýen adamma Hudaý Taala şoň özüne musallat etýär bir mikroby. Ya öz ogluýdyna, ya tanışyna, ya rahmet edip iyi berýär, ya azap edip iyi berýär. Lillahi cunudus semawati vel ard. Yer öňdäki leşker menkidir diýipdir Hudaý Taala. Bes deli çon kuh angiýtu murgzirat ba dupa abifu. Hazreti Mevlana näme diýär? Bes deli çon kuh angiýtu bir tofar yürekli we dagy alty diýipdir. Hudaý Taala olar sarfyr düýünden okurdy diýipdir. Bay opçyk gädiler, bay füýşçek gädiler, bay sarsçyk gädiler. Hemmedat men aýdanam diýädi. Hemmedat pulun sölen bolarmy qadiýädi. Hemmedat öz killitinäki mi qadiýädi. Besteli çon kuh engiğtu murgzirak badupa aviğtu. Bay derin adamla vadi. Gurun qıydını allap bädi. Gurun insanlar allap bädi. Bay heleyle vadi. Gurun erki allap bädi. Oturan yerine her bir vadi biçip ketip çık koýýardy. Oturan yerine dünýäň agym dönümini öz ýandan tehlil tejziye edýärdi. Hudaý Taala onu iki ayağından sallap koydu diýipdir. Murgzirak badupa aviğtu. Onu verin kuşlamada tutturmacakla, onu mergen adamla onu şikartıyla tutya öldürüye, iki ayağından sallap koyuya da Hazreti Mevlana şuna misal ediptir. Bes deli çun kuh engiğtu dağyalı adamları Hudaý Taala sarf kırdı, düýbünden gopardy. Murgzirak badupa aviğtu. Men bilýän, men aýdanym bolmaly. Ba biljekmi? Ahun näme diýsewot, näme biljek diýen adamlar Hudaý Taala iki ayağından sallap kıstyryp koydular diýipdir. Gitdiler o dünýeden maçy. Bir mikrobi berýär, göze bermeýär. Lillahi cunudus semawati vel ardi we men fihin. Ey mümin musulman, yer we leşker Hudaý üçindir. Biz sen men wedife şol beýik Allah'ın muhabbetine ýaşaýdyň. Ödümüz güýmemäýdiň, ödümüz ağlamaýdyň, wagtymy geçirmäýdiň, fursatlar elden bermäýdiň. Kimi Allah bilir? Ödümüzi Allah. Emma yer göňüň leşkeriniň eýesi bolan beýik pek Allah'na Allah bolmaz. Qadir Allah'na Allah bolmaz. Kudret eýesi bolan Hudaýa Allah bolmaz. Ömrümizi geçirenler galar. Ol ýanky qatnamydan ders alaýdyň. Geçen hepde çalatymjy gurrun bolup geçdi. Gurrun bolup geçmeli zat däl ol. Asasy gurrun maçynny. Qurçuk barmaly qagyby iýmeli, faqat beýik Allah'ın adyny iýmeli. Näme diýip? Şol Allah'ın leşkeri. Hudaý Taala her zady iý bersem, qadir ödüm, malik ödüm diýipdir Hudaý Taala. Ah Rasulullah janyň dogatyny görüňda. Ey mümin musulman dogalla, ey ümmeti İslamiyla. Peygamberimiz secdede qal. Nifil namaz okuyanna secdeye gidenne bir edýän dogasy barmyşdyk. Aslan şoň ödüni yüregimde gözüme Allah ýazyp goýupdy, oturuvermeli. Gör Rasulullah jan näme diýmişdik secdede. Hudaýa Hudawanda, maňraý secdede ýatyka. Burnu yeride yuttuqa, maňraýda ýatyka. Ikili yerde, iki mübarek diýdi yerde, iki aýaklarynyň mübarek barmak uçlaryny basyp, Käba gaşyn bakyp duran wagtyny aýdýanmışdyk. Haşa'alaka sam'i wa basari wa mukhi wa azmi wa asabi wa lahmi wa dami wa mastaqallat bihi qadamaya lillahi rabbil alamin. Näme diýdigi? Secdede ýatyka Rasulullah jan aýtýanmışdyk. Hudaýa Hudawanda. Haşa'a sam'i wa basari.
Men şımahal hecdede yaqiqa aytiye. Hudaya men şımahal gözüm, kulağım ve asabi, asaplem, sinirlem ve azmi sümküm ve muhi men sümkümün içindeki yiliklem ve men etim kanım alem cihanın yer göğünün iyisi olan Hudaya qaşın yıkılvatı diyenmiştik. خشع السمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي ولحمي ودمي وما استقلت به قدماي لله رب العالمين. خدايا خدا وندا تجدد قايديا خدايا خدا وندا شما halmen gözüm, kulağım, etim, kanım, şınkım, yiligim ve her bir radi kimin ayağım götürüp duramasa yani tamamı ağzam Hudaya sana şama hal yıkılvatı diyenmişti. Sonrasında ne diyenmiştik? Ve hakkun lehu ey yescude. Hudaya minneti demek vazifesidir ve tecdid etmek diyenmiştik. Ve hakkun lehu ey yescude. Hudaya minneti demek diptir. Vazifesidir yüzüm tecdetsin sana karşın yıkılsın diyenmiştik. Hoşa bir hal gününün ol adam yerüğün kudretinin iyisi olan Allah Teala'nın mehabbetini tapacak olup ve şol kadir Allah'ın qaharından korkup da ömrünü pek Allah bilen geçirdi gününün adamda ola. Vay kösenen ol adamdır şol kadir Allah'ın gözü bilen kudreti görüveti yeni şol Huday Teala'dan daş yaşap geçiriyen adam ahmaklar bir yerde qalar qaflatta aqıl olan özqamni iyi gider diye mahtum oluşan. Ahmaklar bir yerde qalar qaflatta ay onun kefine güymene qanı ömrünü geçirer, aqıl olan özqamni iyi gider, aqıllı adam özqamni yer deyiptir. Emma üçüncü bir yeni bir uluqon ders almalı da adımız. Geçen hefteki vurrundan bismillah. Geçen heftede ol yan qurçuq, qurt, kirim qarardatnaman iye. Mınna Peygamberimiz Ebu Talib ağasına aytiye, sen barda kafirlara aydağa diye. Ey şon qurçuq iptir, Huday musallat etiptir diye. Ebu Talib de gelip aytiyeli, oğam kafirlar aytiye, ay yoğa bar görelin, bar görsele eyni Resulullah canın aydanı yanık. Qurçuq hemme yerini iptir fakat beyik Allah'ın adını imandır. İnne yine de Müslüman olan aklı nehiyli ol yaşı. Bir uluqan sual lamayışı, bir soruq demişi. Nedir ol ya insan olup durup da, aklı huşu olup durup da, yine şizirgadi görüp durup da yine imana girmeli. Şu soruğun bir daqiq bir cevabı var. Qavcıktan kulağasın. Ey mümin Müslüman doğulla. Ey Kur'an-ı Kerim ve beyk Allah'a ve onun Resulüne ve kelamına iman var doğulla. Peygamberimiz aydıptır, belki Kur'an-ı Kerim aydiye. Emr bin ma'ruf yani doğununa qavluq bilen aydıp durmak hemmemizin nämemiz? Vazifemiz. Emma bir yerde şol vazife boynumuzdan ayrılıyor. Yerde şu. Bir yer heyvuri muhim olmalı ha. Yoksa şu İslam'ın esasının biri emr bi ma'ruf ve nehyez münker bolup durmalı. Qavluq bilen aydıp telekelikten tafsir qasın barmağın demeli. Emma bir yerde meselen Huday etmesin doğsun ya içeriğinden ya daşarıından bir adam mı şuna emr bi ma'ruf etmesin de boluya boynundan ayrılıyor da. Nehiyli adam kanşa. Şuurunu değişti gördün şu. Nehiyli adam kanşa. Ey Huday kafir dine çağırıp boluyor. Ağlı vurma hata iyi biçiyanmada şunu çağırmak vazifemiz. Emma bir tüysü adam madır deyiptir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şola adamı emr bi ma'ruf etmesin de, nehi münker etmesin de günahkar olmayan deyiptir. Kim şu? Ol adamı ki menki doğru. Men aydanım olmalı. Men kellemi näme gelse şu doğru da diyen adama emr bi ma'ruf etmesin de günahkar değil deyiptir. Can dostlu oğlum ketmişi. Yani kafirler näme diptir? Men kellemdeki doğru diptir. Bir adam özünün kelletinin uğruna düşse, yani hayhivesinin uğruna düşse, kalbinde şu fikir var da,
şol fikir min gözün doldurye, kulağın doldurye, dilin doldurye. Aham nämet ye? Hak hiç eşitmiye. Näme dip? Kulağı şu öz kellesindeki fikirden dolu. Hak diyen zadi eşitmellerden. Näme dip? Ay baba men yüreğimdeki kellemden başka hak yok dip bakıyor. Näzire eşitsin aham hakkı? Bula adamın gözü yüreğindeki fikirden dolu. Men aydanım olmalı. Men kellemdeki doğru diyor. On gözü dolu. Näzire başka da görsün on gözü? Hani ödünüz aydın. On gözünü kulağını dolduruptur. Nicasat var gözünde. Kulağında nicasat var. Kalbinde nicasat var. Necirek ohan nur-i ilahi girmeli şuna? İnhe. Asıl delilisi. Ol yankı kafir. Men aydanım olmalı. Öz kellesine kadar. Bayet menki olmalı diyen adam. Resulullah canım ol kudretini görüveti. Beyik Allah'ın kudretini görüveti. Yani gören ha. Eşitmiyor. Doluptur. Ey dostlar, ey mümin Müslümanlar, bir öy arasında taplo ya düşüp yazacak bolsan, evvel ne etmeli veliye? Evvel öy arasında kalmalı veliye. Öy süvürüp da edip, ohun düşüp yazılyanları. Eginmaş, hafa olsa, necis olsa, yumanı atırçalıp geyleyemin. Evvel yuvuliyanlar, hafasını ayırlayanlar, ondan sonra atır vurulayanlar. Kase dekmeç, hafa olsa üstüne aras secada koyup olur mu? Yok. Evvel şunu yumalı, aras salamalı, ohum aras secada koyuldu, nuşu canını etmeli. Üstüne nahar koyacak, saçak var. Saçak üstüne hafa olsa üstüne nahar koyup, nuşu canını etip koyayım. Bolmuyor. Evvel aras salamalı, temiz olmalı, ohum üstüne koyan da adın götürüyor. Kapçanık da şeyle, üstü başın da şeyle, otoğun da şeyle. Hemme yerde birin kellamir işleyen molta, İnhe nur-i ilahi kalpte de şeyle de. Şu kalp saf bulmasa nur-i ilahi girmiyor bana. Ayne-i kezrengu alayeş cüdas, purşu-a-e nur-i khurşid-i khudas. Rout zengar az ruh-i u pak kon, ba'dazan an-nur-ra idrak kon. Ol kalbi ki haramdan süvürgülü olsa, ol kalp beyk Allah'ın nurundan doludur deyiptir. Ayne-i kezrengu alayeş cüdas, purşu-a-e nur-i khurşid-i khudas. Huday Teala'nın nur-i ilahi kalbına verecek olsa, haramladı kalbından süvürmeli olur deyiptir. Göreyli Huday näme diye deyip otur, gör Huday'ın nurden kalbına girişini gör deyiptir. Evvel üstübaş arasalaman atırçalıp bolana ağafim, öy arasalaman çöp yarıp bolana. Köyne çay olsa, dikme çimçinde flaksın üstüne demleyen yok, şunu dökmeli oliye, yoksa üstüne kinne dahiliye. Bir su hafa olsa, necis su olsa üstüne su koysan olar mı? Yok. Evvel hafa su dökmeli oliye, kâpecin yumalı oliye, ohum arasta su koyanda cay çıkıya. Zerf arasta olmalı. Yankı kafirlar da näme deyip gözüyle görüvetiyle yeni imanı yerin akla, ah gören akla. Gözü ol pikirneki nicasattan dolu. Kulağı dolu. Asıl eşten akşın hak kurrunu. Abra bibriydu cuyra pak kert, ba'dadan dercuyra van kert. Ab kert. Bir kadim su aktarıyanmıştıkla çeşmeden gelen suyu, içileyen suyu. Ohum oňsyna loqurla ya hafa dolyanna şonda näme gelmişdi kadim adamlar. O çeşmeň başyny kesýänmişdikler. Dikkat edin. Çeşmeň başyny kesýänmişdikler. İçi quriye. Ohum dayaw adamlar içindäki loquri laýy nejasaty çykarýanmışdikler. Ohum çeşmeň başyny açýanmışdikler. Arasda suw bolup gitýänmişdik. Gözüň ýaşynyň suw diýip aýtýardyk. Evvel suğunu kesmeli, lokur ayırmalı, necasatı ayırmalı, hafanı ayırmalı, bildirip fikirleri ayırmalı, hevesi ayırmalı. Gör Huday Teala'nın nuru ohum kalbin içinde yalfırlattır şunu. Yankı kafirler, şu mahalla İru'nun içinde görüyorsanız, tek tük adamlar vardır. Kur'an ay diye, eger eşitleyenlerdirler. Şunu peygamber ay diye, eger. Näme dip fakir yüreğinde bir fikir var. Yo men aydanım doğru olmalı diye. Şu adamın kalbini, gözünü, kulağını dolduruptur. Başkaları görene. Sadam salnayın. Koy gurrun kamil olsun.
Ey mümin Müslüman da walla. Aziz dinimizde her zady başlajak bolsaň näme diýilýär? Bismillah. Her zat başlajak bolanda bismillah aýdylýandyr. Onda näme diýip Qur'any Kerim okuyjak bolanda bismillah aýtmaýas. Ýa-da giňdir hal. Bismillahdan önçäk A'udhu billahi mineşşeytanirracim diýendir. Evvel nezasat sowmaly kenara, evvel Hudaý Taala'nın dergasından mel'un bolup, racim bolup, matrut bolup, qowlun betbaht şeytan qowmaly kenara, ondan meýlek. Bismillahirrahmanirrahim. Mihriban Allah Taala'nın ady bilen Qur'any Kerim okuyup gitýändir. Asl hikmet iştada. Evvel hafana ayırmalı. Ondan meylek Bismillah diye gittin de inni gör Kur'an-ı Kerim nuru üstüne dökülüp durşunu. Ondan çireyim Hudaý Taala kudret kelamını aydıptır. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Beyk Allah'ın buyruğu şey. Ey Resulullah deyiptir. Kur'an okuyacak bolağında deslap A'udhu billahi deyiptir. Yoksa hemişe Bismillah aýdylýaram her zat başlamakan. Emma Bismillah aýtjak bolup üstüne nur döküljek de hani Bismillah aýdanda evvel hafan çekmeli kenara. Evvel necasat çekmeli kenara. Ohum üstünden atır dökülüşünü gör. Ohum nur ilahi üstünden dökülüşünü gör. Aýney kedrengu ala yeşcedas porşu ae nur hurşide hudast. Ol hafany aýrandan soňra kan adam soraýar näme Bismillah A'udhu billah'dan önçäk aýdylmaýar. Ene jogaby şu. Hulasa geçen hefteki wurrun näme di? Kafirli gözü bilen görüp, ay bir de jadugary da diýipdirler. Näjiri bolýar? Gözü bilen görüp otýly kudret ýene iman getirmeýärler? Ýok, görün akla. Gözleriniň gulaklarynyň öwün nejasat tutupdyr. Onu gazyp aýyrmaly, ohum gow iman getirecek. Hem gurrunun iyili hem de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zahmetlerinden bir hikaye hem siratın iyiydi, geçen neftekin de iyiydi. Bunu aydip inşallah tamam eder tamam. Hem yankı aydan derslerimiz yine başın içinde. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşitiptir Suq-ı Ukad diýilen bir bazar va Ukad diýen Araplar. Şoňa kan kerwan gelipdir. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de barıptır şoňa. Oham bir taýfa sataşypdyr, kimden bolýaňyz diýipdir. Ola aýdypdyrlar biz Beni Amir'dan bolýar diýipdir. Oham Peygamberimiz aýdypdyr, "Keyfel mana'atu fikum?" Sizin güýjüňiz barmy diýipdir, kudretyňiz barmy, şöwketiňiz barmy? Yani bir düşman gelip size hamle etjek bolsa, özüňiz aýaksyna durup bilýäňizmi diýipdir. Ola aýdypdyrlar, "Hey, öre durar. La yuramu ma qibalana." Bizim ýanymyzda kizadi bir ýanyp duran odu dagdy düşman gelip soýup bilmez şeýle güýjümiz kan diýipdirler. Aham Peygamberimiz aýdypdyr, "Inni Rasulullah." Men Allah Taalaň rasuly diýipdir. Siz bana icade verin, men gideyin sizin araňyzda baraýyn. Her kim bana zerer yetirjek bolsa, siz icade bermeň. Bana hami bolun, bana arka bolun, ta inki men beýik Allah'ın risalatyny ilüne yetireyin, insanlara yetireyin diýipdir. Olar aýdypdyrlar, bolýar diýipdirler. Sen Resulullah bolsaň, gel biziň taýtamyda häzir sana imana getirjek däl. Yönü her kim sana bir zat degecek bolsa degdirmäýi diýipdirler. Muni ýanky Beni Amir diýen taýfa Resulullah'ny aralaryna atdyr. İz atahum Bujrat ibn Qays. Bir Bujrat diýen bir nejis adam mamışdy. Allah Taala lanet etsin ona, ol gelipdir aralaryna. Araňyzda oturan kim bolýar diýipdir? Ola aýdypdyrlar, Muhammed ibn Abdullah al-Quraşi sallallahu aleyhi ve sellem Qurayş taýfasyndan ady Muhammed diýerdiň ady Abdullah diýipdirler. Näme işliýär araňyzda diýipdir? Onu ol aýdýar men Rasulullah diýer. Bizde daýaw taýfa, daýaw millet, goý biziň aramyzda bolaýyn diýe düşmanlaryna zat diýdirmeler, goý o din tebliğ etsin diýip.
On bizde bulyacıydık diptir. On bu cüret aydıptır. Beda'tum li tenabuzin nas ve termikumul arab. Hey samsıklı diptir. Ulu millet bilen Araplar bilen urşuq bolýanymy diptir. Hemme kiş siz bilen düşman bolar ha diptir. Yaqaňyz bilen biýabry boljak bolýanymy diptir. Hiç kelläňizde ýokmy diptir. Ahan peýgamberimize gaşyn bakyp aýdypdyr. Hum fel haq bi. Tor diptir, taýfaňa gaşyn git diptir. Bar Qurayşa gaşyn bar diptir. Ýanky bu jüret diýen nejit adam. Ahan kawmy da ýa sen otur zat diýmendirler. Ahan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek o diyesine minip uğrayacak bolanna ýanky bu jüret ýene masxara etjek bolup diýen bir ýerine dürtüp peýgamberimizi döwrünäkler güldürjek bolup masxaraçylyk etipdir. Aham şu ýagda bir musulman zinany görüpdir. Ol aýdypdyr: "Ayyusna'u hada bi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem." O wagtda sahabalyň biri ýokmuşdy. Ey millet diýipdir, Allah Resulüni şeýle masxara etmek boljakmy diýipdir. Oturan adamlardan 3 nefer häzir musulman bolanakla turup bu jürete gaşyn dohlup vurmaga durupdyr. Oham kafirlerden bu jürete kömekleşip bolup ýene 2 nefer turupdyr. 3 nefer olardan 3 nefer bulardan hemmesi kafir. Ýöne üçüsi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme arka bolup turupdyrlar. Oham peýgamberimiz o üçüsine hayır dua etipdir. Fa aslama salatatu allazina nasaru ve qutilu şuhadaa ve halakal aharuna mal'unin. Ol 3 nefer kömekçi bolarlar. Üçüsü de sonra mümin bollarlar, musulman bollarlar, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabası bollarlar ve sonra da Hudaý razi bolsun diýip janlaryny berip şehit bolup dünýeden geçdiler. Sonra diýipdir. Emma o sonraki o 3 nefer kafir masxara edildi ve şoňa kömekçi bolarlar. Olar da laneti bolup kafir bolup dünýeden geçdiler diýipdir. Mene eýni ýanky urunmaýdy. Ýoksa ýanky nejis adam näme diýmeli? Näme diýä ol adam diýmeli? Hi getiren zady bam Hudaý tarapyndan diýmeli. Bir iştik göreýilmeli, bir akylyny işletmeli, bir göz gulagyny sürüp görmeli. Bir näme diýäşli adam diýmeli. Ýok ulatly bir iş ýok. Howun diýipdir, nätdirip baňy diýipdir. Halkyň kefine galjak bolýanymy diýipdir. Ene aýdylýan kepa. Halkyň kefine galjak bolýanymy diýipdir. Bütün Araplar sizden geň görer diýipdir. Bütün Arap sizi ýokuş görer diýipdir. Ol Hudaýyň hoşlugy bolar, dünýä ahir gönenmek bolar, bir peýgamber golladygyň bolar. O zatlar şeytan we şeytany meňdeş ýata salan aqdagyny. Ene şeýlekin kafir bolup dünýeden geçipdir. Ine geçen hefteki urundan olaqan almaly dersler. Näme boldy? Bir garyplyk, çyn garyplyk, ol garyplykdyr ki adam dünýeden geçenden soňra bir sogaba mätäç bolsa. İkincide yerde köňdäki zatlar beýik Allahyň leşkeridir. Gymynlary yerimizde ýokdur. Yellen tut, todomdan tut, canly jansızdan tut, jyndan perişteden tut, insandan beýlekiden heýwandan tut, hemmesi Allahyň leşkeridir. Üçüncisi ýok, men kellämdäki dogrudur. Men aýdanym bolmalyýan adam ol hiç hak görýän nädir, haky eşitýän nädir. Şodur şu betbaxt bolup dünýeden geçecekdir. Emma kulagyny süýürse, gözüni arastalasa, göreýli näme diýäşi diýip kulak atsa, ol adam gönünür. Hudaý Taala nuri imandan aýyrmasyn. Hudaý Taala görjegimiz gowluk etsin. Ýurdumyz parahat etsin. Watanymyz emniýet etsin. Agdy birlik iman abreyde saklasyn. Merizlerimize şefa bersin. Musafiratda, gurbatda, hytmatda, müşkilli dogullar hemmeler müşkin asan etsin.